Bir wagt bir ogul atasının ýanyna geldi diýe. Däde men bir gelşikli bir awadan gyýyl gördüm. Şon maňa gudaçylygyna gitseň diýipdir, hawalasaň diýipdir. Bolýa ol diýipdir. Gyýyl göreýli diýipdir. Süýsek bir arasy gyýyl bolsa, awrely ýer bolsa, mene saňa çüftler diýipdir. Ohan barypdyrlar görse, gyýyl oglan beter awadan gelşikli hem sirat hem surat diýen ýaly hem awadalygy bar hem de bir sahip nesep bir Necip hanawadadanmyş. Däpesi diýe ogul sen näme men ýalyklary ýarýar diýe. Munýa men özüm aljak diýe. Senden men erzeşim kan her näsen men bir hybra adam. Saňa gora kan ýaşapdyr, bu da bir gawgy bu bilen men zawaj etmeli diýe. Ata oğlun arasyna moşajara düşýär. Deýişik durýar. Gitýärler şähriň gazysyna sataşýarlar. Gazy diýe sizin ikiňiziň arasynda bir gyýyz bar, ikiňize de nikahsy düşüpdi, haýsyňyza boljak bellede, ýöne haýsy entek bir göreýlik gyýyz haýsyňyza muwafyqqa gyýyzyň özünden bir sorak göreýli, atak tamaýyly barmy ýa ogly tamaýyly barmy? Gyýyzy datga geçirenlerine beter awadan bolansan, gelişikli bolansan, gazy da maňa alanyp näme diýe? Size yaramýar, men ýalyp bir gazy adama gelişýärdi. Oham üçüsi buň arasynda ýene dawa döreýär, datgada. Nira var ya, bu gurun ulalya ki vezire var ya, vezire keşver. Memleketin vezirine. Vezire 3 sort var yalla, şehrin gazisi bir atağıl. Onu işten gelin falan bu hello feste değil göreýli näme halar. Oham o gyýyzy da ekedellerine vezir de oňa alanıp, siz kim bolup dursaňyz, biz ýalak bir vezir adam, padyşaň ýanyna geçberen adamyň denanasy bolmagyşy gyýyzy şey diýdi diýe. Sonra bilen hemmesi de üýüşüp dawa edip padyşak bardy diýe, padyşak gelişýär bu gyýyzykdyr. Indi näme boldy? Ogul, ata, gazy, vezir, padyşah boldy. Hemmesi şo gyýyzyň ýyzyndan. Kim açmalyşy meseleni? Hiç kim açyp bilmeýär. Gyýyzyň özünden soraşdyrylar. Gyýyz diýipdir, men bir zat aýdaýyn diýipdir. Men ýortup gideýin, bile-bilim bilen ýortup alagap gideýin. Her kim meni tutup bilse, men şoňky diýipdir. Gitýär ýortýarly gitýär. O gyýyzyň özüde näşasy bar. Şonda ýortuşyna bir guýmysynyň geçip gitýär. Çoň bir guýy bolmaly. Ýa-ni 5 tane şahsiýetiň hemmesi hem ogul hem ata hem gazy hem vezir hem padyşah hemmesi 5'si şo guýa gaçdy diýär. Oň guýun defesinden gözläpdir. Tanıýangyz men diýipdir. Ona tanıýamazak men dünýe diýipdir. Her kim maňa awad etjekden meni aljakdan. Ýöne ahyrky ýortya padyşah bolsun ýa ogul bolsun ýa gazy bolsun ýa vezir bolsun hemmesi nina gaçmaly. Kabra gaçmaly musulmanda bollar. Şirin talaba hesaba dünýä.